Ey doğuncum, ey Müslüman, ey ulukan adam, ey ilimli, ey tahsilkerde, ey ilmimizin profesörü, danışmendi. Şunu dinvermeyeni şunu təbil aleyli. Nämäni? Elim başgadır, terbiyet edip başgadır. Ilim başga, edip terbiyet başga. Bir bağ bolsa, alma bağ, meyvesi var. Bağ bilen meyve bir miye başga zatmy? Belli demem, bağ başga, meyve başga. Yo ikisi birdir diysen gelişer mi? Hiç gelişmez. Kadim ulamalar näme diýipdir? Eşsin ilmimizin bir düşümli, tahsilkerde, hakylly adamlary, kadim danışmentler näme diýipdir? Näme diýipdir ay? Ine şunu aýdypdyr. Edip bir göýek agaçdyr. Edip näme? Edip bir ýalpylap duran ulukon bağı. Ilim onun meyvesi. Edip diýäniň bir agaç, elim, tahsilat onun meyvesi. Din ilmi bolsun ya dünya ilmi bolsun. Edip bir göýek agaçdyr. Ilim onun meyvesi. Eger edip bolmasa, neçik bolar meyvesi? Agaç bilen agaç başga, meyve başga. Ilim başga, edip başga. Ine ilim muhimmi, tahsilat muhimmi, edip muhimmi. O belli zat ki edip muhimdigi. Şayet dünya boyunca, şayet dünya boyunca Müslüman kafirler aýdýan bolsun, insany heýwandan fark berýän zat ilim diýip, men özüm şahsen aslen kabul etmeýän şu nazary. Şu diýeriň ýüzüniň tamam hakylly, ilimli, işan, pir, danışman, profesör, hemmesi muttafakmışdyk bilen nämäge? İnsanyň farky elimde diýse, men kabul etmeýän şonu. İnsanyň heýwandan farky terbiyetde, edipde, terbiyetinde farkydır. Bir zat ba, dikkat edeýin, acele etmek. Hamana ýakşy çekilipdi. Hop acele etmeli, dehret kılmalı. Emme dehret kılacak diýip barýan ýerinde zatlar köwüşleri defeleşdirip, köwüşleri künnükleri defeleşdirip, ýykyşdyryp, käse dikmeşler şahry şuhra salmak bu taýyn din halamy. İrle, yani sadece Türkmençe değil, güýme bolmaly. Güýme bolmaly. Yalandan güýmenmeli, wagtyny geçirmeli. Emme işini çalasym edip bir gözläp duran adam binetdir otiýde diýdirmeli. Yani bir forum çalasym etmeli ki sen havas perti etsin. Bir forum çalasymlyk etmeli ki sen işin lengessin. Sen işin şuluk etsin. Bir forum çalasymlyk etmeli ki sen dewşijek bolsaň. Hamana çalasym dehret kılıp ýortup meçide barjak da 5 dagaç için dewşip durýan näme namaz okuýanyň bilen ak. Yo men etmeli. İrle, irrek çörüňüş güýme bolmak, emme çalasym da bolmak.